Nasip bolsa bugünkü temamızda sizin üçün eBay'de nädip hasap açmaly, eBay'de nädip söwda etmeli diýen tema boýunça gelin bir näçe soralara jogap ökmeli şu videonu taýýarlaýan. Ondan näme dostlar başlaýar. Ilki bilen başlamazdan owal temamyza başlamazdan owal eger kanala agza däl bolsaňyz, YouTube kanalynyň agzasy däl bolsaňyz, kanala agza bolýaňyz. Ondan sonra da şu tubanyň iň üstündäki tümü ýani ähli bildirişleri açyk bolsun diýip şoňa da basýaňyz. Çünki meniň her bir goýjak videom ilki bilen size barmak üçin. Merhaban dostlar, indi kanala agza bolanyňyzdan soňra ilki bilen şunu belläýin. Sizin ähliňizde ýani eBay hasaby açmazdan owal Gmail hasabyňyz barmy, Google hasabyňyz barmy? Eger ýok bolsa onu açyň. Bar köpeňizde bardyr diýip pikir etýän, çünki YouTube ulanýanlar da bolaýmaly. Onam ähli tariflerde e-mail hasap bardyr. Eger ýok bolsa ýene kommentariýada belläň. Men onuň o arada da sizin üçün bir gysgaçyk video taýýarlaryn. Merhaban dostlar, indi gerekli dadymyzy aýtdym. Gmail hasap gerek. Ondan sonra ebay.com. Yani bu dünýäde iň kän hani Amazon'um gowy dur. Yani eBay'im Amazon'dan kim galanok? Gaty gowy hereket edýär. Şonuň üçin eBay yeňil we arkaýynda senin haridyňy satyp bilýär. eBay hasaby gireňizden sonra merhaban dostlar, islendik ýurtda tapady ýok. Türkiýe bolun, başga ýerde bolun. Islendik ýerde eBay'de zat satyp bilýär. Ulandan da adam satyp bilýär, täze haritlerim satyp bilýär. Indi hasaby girenimizden sonra şu joga ýerde sel bölüm bardyr. Yani sel satmak, sat. Hani şunun ýaljak bir menü bardyr. Sizinki de haýsy dilde bilemek, türk diline, ingliz diline, rus diline bolup biler. Sel bölümi, satylýan bölüm. Ilki şuna gelýär. Indi gelerimizde görýärmi? 182 milyondan kän söwda edijileri diýär, senin dadyň satyn almak isleýär. Hani 182 milyon adam, yani müşteri var şöyle sizin hariýeňizden satyn alyp bilýärler diýär. Indi edil şu satış sizin öz magazin bölüminde gelenimizden sonra satıcı bölümüne gelenimizden sonra şu ýerde zat dadyr, sign in, yani içerik gir diýär. Biz heniz içerik girmeden owal özümizde account döretýär. Indi bu ýerde häzir men bunu çüreýin, ýa hata açyk görüpdim. Indi bu ýerde sizin üçin täze sahypa açyldy. Bu ýerde özüň hani registrasiýa bolýar. Zat satmak üçin registrasiýa bol eBay'e. Merhaban dostlar, indi şu sahypa açylandan sonra indi ýanky diýişim ýaly Gmail hasaby barlar şu ýerden baglanyp bilýär, Facebook hasaby barlar Facebook bilen, eger ýok bolsa da diýeli bu ýerde açyk däl bolsa Gmail hasabyňyz, onu bu ýerden hem özüňiz aýratyn doldurup baglanyp bilýär. Plany özüňiz şu doldurýar, e-mail hasabyňyza passwordyňyza diýeli. Mena gelýände birazjyk görüp göreýin bir zatlar. Ondan sonra häzir şu atma create berme, çünki men ýalňyş bir zatlar ýazýam diýär. Zatlar doldurup özüňize göre account açyp girip bilýär diýelim. Men şu wagt göni şu ýerden öz Gmail hasabym arkaly girmekçi, öz hasabyma girmekçi. Häzir. Indi şu wagt men öz hasabyma girdimine göremi hay Ahmet diýär. Salam Ahmet. Indi şu ýerde meselem sizin ilk birinciden alyp biljek zatlaryňyz çykýar ýöne. Şu ýerde birer şöyle sale bölümi, birer şöyle meniň hasabym bardyr my eBay. Şu ýerde selling. Şu jogada ýer görýän bolsaňyz sat, yani satmak manasynda belläde. Onuň şu ýere girip şu ýere gireňizde eýem şu sizin magaziniňiz, sizin arka planyňyz. Men şu wagtdan soňky 90 günüň içinde $258 töýda bolupdyr diýär. Men dogry aýdaýyn, eBay'de ütgeşikler satyp görmek ýöne käwagsyna görýän bir zatlar goýan bolup. Altysanja harit satylypdyr. Aktiv haridim ýok, hiç ýene şu wagt satlykda zadym ýok. Satylmadyk zadym ýok. Altysana da goýdum, altysam satyldy. Ýöne hani men muň üçin ütgeşik wagt aýryp bilemok. Ýöne siz isleseňiz üstünde durup köpräk işläp bilýär. Indi diýeli magaziniňiz açyldy. Häzir siz bu sanlara üns bermeň. Täze magazin açdyňyz hiç tat ýok. Siz muňa harit ýüklemeli, harit goýmaly. Indi harit goýmak üçin ýene şu ýerde selling. Hani şu jogada ýerde sell item bardyr. Indi şu jogada ýerde sell item sizin diliňizde haýsy bilemok.
harit sat manasynda bir zatlar bolmagy şöyle. Şoňa basan ýagdaýyňyzda inni şu ýerde harit yerleştirip satyp bilýär. Meselem şu ýerde koduny ýaz, ID nomerini ýaz. Ýa-da bolmasa da productyň adyny ýaz. Ýaly bir näçe nämeler bar. Şu zat meselem diýeli, näme ýazaly? Oyuncak maşinolar. Toys diýeli. Gel. Çağlar üçin toys. Ondan seredýäňiz. Meselem şularyň içinde tak şu suratlarında ol açarak şu at mende gel oğlanlar üçün sayılar ne? Diyelim meselem siz gelin şu harit var. Meselem girdik. Şu harit sizde de var. Siz şunu ulanıp bilýär. Ýöne muň bahasyny häzir eBay'däki account çykaryp berýär. Plançerde plançadan satylýar. Ýöne siz awtomatik çykýan ulanıp bilýäňiz. Häzir baha meselesini goýdum şöýrek. This item ýaz. Awtomat eBay'däki ortalama bahany çykaryp berýär şunuň özi. Subtitle condition bu zatlar doldurýaňyz. Meselem adyny, familiýasyny ýa-bolmasa diýeli gelin men size zady deýin. Starting price. Ine şu ýerde hani özüňiz baha ketketlap bilýär. Beýlek ýerdäki bahalary görüp. Ýöne bunu şu wagt aukşyny goýulan üçin buy it now price. Meselem diýeli auksyonu $10 başlasyn. Ýöne bunu satyn aljak adam häzir. Bunu auksyona goýjakda göni bir $17 berse gön alsın. Bilýän. Gön $17 beren alsın. Boldy. Şunu ýalydyp goýup bilýär. Hem auksion arkaly satyp bilýär, hem göni ýagdaýda da satyp bilýär. Ýa bolmasa da size PayPal hasabym gerek. Ona ýatlatyp geçeýin. Eger ýok bolsa da kredit kart hasaplarlaryny ulanyp bilýär. Inni häzir bular ýanky bir görnüş. Täze harit ýüklemeň, täze harit satmagyň. Inni şu ýerde sell item ýene ýanky ýere gelýär. Ondan şu ýerde kategoriýalaram taýlap bilýär meselem. Gelýär antik art, baby, kitap, kompýuter, elektronika näme zat barsa kategoriýada taýlap goýup bilýär. Ýöne men size iň aňsat usulyny görkezýän taliplara. Talipler üçin meselem köpüňiz eliniňizde harit ýok goýmak üçin, satmak üçin ilkinji etjek zadyňyz eBay mobile application. Yani telefonuňyz üçin ýa-da telefonuňyz üçin şunu skaçat etdiňiz eBay. Ondan sonra ýanky görkezişim ýaly zadyna girýäňiz. Satylýan bölümine. Ondan şunu ýalyrak görnüşde bolýar. Häzir. Yok. Ine şunu ýalyrak görnüşde. Göräňmi? Telefonu iň aňsat usul. Ondan şeýle görüşiňiz ýaly selling bölüm bar. Ne. Telefonu görkezem has goýuljak eken. List item'ını şu güne için edilen sövda, aktiv, satılan harit. Yani iň aňsady şu mobile application'da. Bunda men näme üçin maslahat beren harit goýanyňyzda, meselem siz islenlik bir magazyna baryp, şu magazynaky haritlaryň barkoduny okadyp, şonu göni awtomatik goýup bilýär. Meselem diýeli bir magazyna bardyňyz, şu magazyna diýeli bir oyuncagyň bahasy $2. $2 ýöne eBay'e seretdiňiz şol $10, $6 satsa boljak. Ondan näme diýär? Şu mobile application'da scan nämesi var, barkody scan edýär. Häzir görkezilýän ýeri ýokmy? Bir seredeýin. Ine. Häzir. Scan add item. Şunu bar ýaly inni häzir ýanky application'y telefonuňyza ýüklenenden soňra şu satış bölüminde, täze harit ýükle bölüminde burçunda ýokarjygyna siz scanner wala diýen bir kod çaгаly görürsiňiz. Ine şu suratda şu wagt dogly görünen ok. Häzir. Onun şonda iň aňsat usuly
Iň aňsal düşürüşür. Görün barkodunu okutjaňyz boldy. Başga hiç adamlar ondan sonra size barkodunu okudandan sonra bu ýerde görkezden application'da görün barkodunu okudyp ýükleýäňiz boldy şo ýerde awtomatik ady näme, ýyly näme, agramy näme hemme zady görün okuýar, sistema görün okuýar. Eger şol haryt eBay'de öňden bar bolsa, eger ýok bolsa, onda siz ýene-de özüňiz täzeden manuel ýani aýratyn girizmeli bolýar, täzeden doldurmaly bolýar. Sell item. Şu ýerde manuel bölüm bar bolsa, ony seredeýin. Create sample. Ine. Bu ýerde eýýäm siz özüňiz täzeden haryt doldurýar. Meselem, diýeli jorap satmakçysy, ýüpek ýüňden jorap. Budun saks diýeli. Ondan sonra adyna da şo burada. Ondan özüňize göre meselem şöyle kategoriýalar belläp bilen, şu kategoriýalarda çyksyn. Meselem egneşi kategoriýasynda çykaýmaly. Biz closing diýdik bolýar. Inni meselem ýagdaýy, täze etiketka bilen bilelikde. Ondan eger suratlaryňyz barsa suratlaryňy dükleýäňiz. Ondan şey edip haryt ýükleýäňizden sonra şöyle bir näse doldurmaly ýerler bar. Bu ýerlerik men näse şu wagt wagt ýitirip durmaýyn, siziň wagtyňyzy almaýyn. Gyzyklanýanlar özleriňiz aýratyn görüp çykarsyňyz. Description. Bu ýerde de siziň harytyňyz barada dol informasiýa, täze giriden harytyňyz barada. Ähli doldurýaňyz, ondan sonra save edýäňiz. Şu an menkin save etmenler biz etdimi? Okay. Tak. Inni şu haryty satýan. Ýadyr. Tak. Näder? List item edeýin. Häzir muny satmaly çünki men doldurmadym, baha goýmadym. Men muny şu watlykça ýapmakçy. Zada gitsin. Musur kaýgysyn diýdim. Şunun ýaly ýagdaýda siz doldurup bilýäňiz. Bundan başga da goşmaçy näme? Esasy bellemeli zadymyz. Diýeli meselem siz Türkiýede gezip ýörsiňiz. Ýöne siziň harydyňyzy Amerikadan bir aldy. eBay Global Shipping. Yani bunun iň gowy zady siz öz harydyňyzy meselem Türkiýe hökümine aýtjan. Türkiýede eBay'iň öz Global Shipping International yani halkara kargo merkezine uğradýaňyz, onuň eBay'iň öz merkezinden alıp başga ýolda öz çykarýar. Muny hem indiki videolarda görkezip bilen ýa bolmasa şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Bu barada bir näçe informasiýalar bardyr. Gyzyklanýan adamlar bundan sonrasynda özüňiz gyzyklanyp alyp çözüp düzedip bilersiňiz. Aslında bu iň aňsady. Tak, nastroyka giren ýeriňizde selling bölümi. Ondan sonra da meselem diýeli harydyňyz bar. Luboy bir harydyňyza girýäňiz, şu wagt mende şu wagt zat ýok, aktiv haryt ýok, satar ýaly. Ondan şo ýerde özüň nastroykasyna nirik uğratjan bölüm bar. Şo ýerde global shipping'i aktiv etseňiz boldy, başga hiç zat gerek däl. Bundan başga näme zatlar bar? Recently view var. Meselem hani men şu zatlary gyzyklanyp gördüm de. Purchase history. Umuman dostlar şunun ýaly eBay'däki harytlar. Bundan başga da siz all selling. Bundan başga da siz dostlar zat edip bilersiňiz. Başga bir saytlarda meselem diýeli. Islendik. Näme bar Türkiýede? Meşhur saytlar bir A101. A101.com bilemok. Bular satýarlarmy? Ýok, bu başga bir zat. Ýanky diýişim ýaly iň gowy zady eliňizde harytyňyzy şöyle ýükleýäňiz ýa-da magazinlara gidip telefonuňyzdaky skaneri bilen ähli harytyň barkodunu okutjaňyz. Ondan sonra da görün şo ýerde awtomat satjaňyz. We bir gowy zady meselem siz eBay'de satjan harytyňyz eliňizde tutmak hukman näl. Şonu siz meselem magazinda $10 gördüňiz, diýeli 10 manata gördüňiz. Ýöne siz eBay'de şonu $15 satlyk edip goýup bilýäňiz.
Haçan bir adam sizin haridiňiz 10 ýaşlara satyn alan wagtynda siz göni gidip magazyny $10 satyn alyp, ony şol adamyň adresine poşta berip ugradaýan bar bolan şol mundan başga da kızyklanýan soraglaryň, has giňişlerini kızyklanýan soraglaryňa da kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Men başardygymdan jogaplaryn. Mähterem dostlar, onunla indiki videolarda görüşýänçek janyňyz sag bolsun, hoş, sag bolun.